Mehrwan adamlar, yurdumyzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyny. Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidentine bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň saglyk goraýyşda parahatçylygy, agdyberli we diplomatiýany ösdürmekde goşan üçin atly ýürüýte sylagy gowşurly. Ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisi geçirildi we beýleki habarlar. On 4 fevralda Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belend terkerde başçysy Goşun general Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun hary we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetiren işleriniň netijelerine seredildi. Mejlisde ilki bilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, goranmak ministri Begenç Gündoğduýewa söz berildi. Begenç Gündoğduýew ýurdun ýaragly güýçleriniň maksatnamasyny kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işler boýunça hasabat berdi. Soňra hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary gödekçilik edýän düzümlerine şu ýylyň ýanwar aýyna alınıp barılan işleriň netijeleri, şeýlede döwlet başçysynyň ozal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlar dinläp, hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylaryna degişli tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Mejlisiň başçysyna Türkmenistanyň prezidenti degişli permana gol çekip general Mayor Nazar Muhammed Muradowicz Ataqaraýew we başga işe geçmegi sebäpli Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri wezipesinden boşatdy. Bu wezipe general Mayor Döwletgeli Gurbangelliewicz Meredow bellenildi. 16 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurda sapar bilen gelen bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewiti boýunça edarasynyň direktory Hans Klugeny kabul etdi. Duşuň barşyny döwlet başçysyny ýurdun bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlekde giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewiti boýunça edarasynyň direktory döwlet başçysyny Türkmenistana parahatçylyk we halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek, şeýleken bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy we Birleşen Milletler guramasy bilen hyzmatdaşlykda saglyk goraýyş diplomatiýasyny berkitmekde ýygyderli tagallar üçin bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň saglyk goraýyşda parahatçylygy, agdyberli we diplomatiýany ösdürmekde goşandy üçin atly ýürüýte sylagyny gowşurdy. Türkmenistanyň prezidenti bu sylagy ýurdun saglyk goraýyş ulgamyny alyp barýan işlerine we gazanýan netijelerine bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy tarapyndan berilýän bahanyň iqrarnamasy hökmüni kabul edýänligini aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna sapary amala aşyrdy. Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyna durly ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk alınıp barlýar. Gahrman arkadaň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna şu gezek sapary bolsa, iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň täze sahypasyny açar. Mälim bolşýaly, iki ýurdun arasyna hyzmatdaşlyk, hoşniýetli we deň hukukly gatnaşyklaryna esaslanýar. Bu hyzmatdaşlyk häzirki wagtda täze derejäge çykýar. 17 fevralda mejlisiň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa Indoneziýa Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşary we dowal ygtyýarly ilçisi Rolinsyah Soýmuratdan ananç hatyny kabul etdi. İşçiň we netijeli ýagdaýda geçirilen duşuň dowamyny diplomata mejlisiň düzümi oň ýurdun kanunçylyk binýadyny döwre waplaşdyrmagy çäklerini alyp barýan köp ugurly işler barada giň işleýän maglumat berildi. Söhbetdeşligiň barşyny iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde ilkinji nowatda Birleşen Milletler guramasynyň beýleki awraýly halkara düzümleriň çäklerini üstünlükli ösdürilýän Türkmen Indoneziýa gatnaşyklarynyň giň ugurlary boýunça pikir alşyldy. 20 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleler garaldy. Ilki bilen mejlisiň başlygy milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödekçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işler barada hasabat berdiler we olar boýunça taýýarlanan käbir taslamary döwlet başçysynyň garamagyna hödürlediler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, pudoklary mundan beýlekde ösdürmek ugurnaky wezipeler bilen baglykda degişli ýolbaşçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi.
Ministrlar Kabinetinin meclisinin dowamına vice-premier Hocamurat Gellimradov Halkara Denalar Günü münasibetli yurdun gelin gyýdlaryna Türkmenistanın prezidentinin adynyň pul sowgatlaryny bermek boýunça geçirilen işlerin netijeleri barada hasabat berdi. Döwlet başçysyny Halkara Denalar Günü münasibetli pul sowgatlaryny bermek hakyna buýrugy gol çekendigini aýdyp, vice-premier bayramçylyk münasibetli pul sowgatlaryny dawaraly ýagdaýda gowşurmak tapşyrdy. Gol çekilen degişli resmi nama laýyklykda Türkmenistanın prezidentinin adynyň Halkara Denalar Günü münasibetli 60 manat möçberde pul sowgatlaryny 2026-njy ýylyň 2-6 marty aralygyna gowşurmak bellenildi. 17 fevralda Türkmenistan 2025-nji ýylyň jemler boýunça iň gowy diýilip yglan edilen Könürgenç etrawyna 1 million Amerikan dollary möçberine pul bayragyny gowşurmak dawarasy geçirildi. Dawara 2025-nji ýylda açylyp ulanylmaga berilen bitaraplyk şäherçesinde guruldy. Şäherçäniň medeniýet öýüniň öňündäki meýdançada gurulan dawara welaýatyň köp sanly ýaşaýjylary, yerli öz-özüňi dolanyş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylary gatnaşdylar. Bu ýerde gurulan ağa öýleriň töwereginde Türkmeniň milli toý däp desturlary ýerine ýetirildi. Soňra çäri medeniýet öýüniň mejlisler jaýyna dowam etdi. 20 fevralda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli garaşdyk. Hemişelik bir tarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň mekany ýylyna Türkmenistanyň daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary atly halkara maslahat geçirildi. Maslahata gatnaşyjylar globallaşma şertlerini Türkmen diplomatiýasynyň barha artýan ornuny, oň parahatçylygy, ynanşmagy we özara beýle hyzmatdaşlygy puwtalandyrmaga goşýan goşandyny bellediler. Şanly tene münasibetli Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine işçän gatnaşýanlyklar üçin diplomatik gullugyň ýaş işgärlerine hemde halkara gatnaşyklar institutynyň gutardışçy ýylynyň tapawutlaryny talyplaryna dawaraly ýagdaýda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň diplomlary gowşuruldy. Dünya täzelikleri Fransiyada ıgal ýağmagynyň iň dowamly döwri hasaba alındy. Ýagny ýurdun çägine ýağışlar eýýäm 36 günler kesilen o. Bu hakyky rekorddyr. Öň dowamly ıgal 2023-nji ýylyň oktýabr-noýabryna hasaba alındy. Şonda 32 günläp ýağış ýagdy. Käbir sebetlerde ıgalyň aýlyk gadadan 3 ete köp düşenligi aýdylýar. Ýağınlar bir näçe departamentlarda sil joşmalara getirdi. Yaponiýanyň esas dolanyrjy Liberal Demokratik Partiýasynyň başlygy Sanayet Takaichi ýurdun hökümet başlygy wezipesine gaýtadan saýlandy. Degişli çözgüt Yapon parlamentiniň aşağı palatasyna geçen ses berilişikde kabul edildi. Ses berilişikde Yapon premier ministri öz wezipesine galmak üçin yeterlik bolan sesleriň 354-süni aldy. Yapon parlamentine Takaichi'niň kandidaturasy boýunça ses berilişigiň geçirilendigine garamazdan hut aşağı palata hökümetiň başlygyny saýlamakda esasy ygtyýarlyklaryň eýesidir. Geçen ýylyň oktýabryna Yaponiýanyň taryhyna ilkinji denen premier bolan Takaichi Yaponlaryň arasyny uly meşhurlukdan peýdalanýar. Afrikanyň tokoýlary kömürturşy gazyny ýutmagyň deregine onu bölüp çykaryp başladylar. Ekologlardaky bu howsalaly ýagdaý 2010-njy ýylda başlandy diýip alymlar belleýärler. Planetanyň 3 tane tropik tokoýlar sebitleri bolan Günorta Afrikadaky Amazoniýada, Günorta Günnogor Aziýada we Afrikada ählumumy maýlama görüşdäki esasy dayanç sütünleri bolan bu ýerler inni garşydaşara öwrüldi diýip alymlar hasaplaýarlar. Muň esas sebäbi adamyň işidir. Fermerler owa hojalyk meýdanlary üçin tokoýlary köp çapýarlar. Ýagdaý infrastruktura taslamalary we peýdal magdanlary gazyp almak hem ýitileşdirýär. Sport täzelikleri Türkmenistanyň arkadaky futbol kluby AFK 2 Çempionlar Ligasynyň 8-1 finalynyň jogap duşugyna Saudy Arabistanyň Al Nassr toporunyň 0-1 hasaba bilen ýeňildi. Duşuk Er-Riyadda geçirildi. Oyunun ýeketäk golunu Saudy Arabistanyň ýygynasynyň hüjümçisi Abdulrahman Garip 2-nji minutda geçirdi. 91-nji minutda bolsa Emin Var arkaly seredenden soň arkadaň goragçysy Güýçmurat Annaguliýewa gyzyl duýduruş görkezdi. Netijede mehmanlar azlykda galdy. Iki duşuň netijesi boýunça Saudylaryň topory çärik finala çykdy we ol ýerde Birleşen Arap Emirlikleriniň Al-Wasl topory bilen duşuşar. 18 fevralda Lujnikdaky halkara sambo merkezine
Halkara Sambo Federatsiyasynyň prezidenti Vasiliy Shestakov bilen UFC'niň çempionu Islam Makhachewiň duşuşy geçirli. Duşuşyň esas netijesi Turganyň dünýäde sambonyň ilçisi diýen hormatly adyň berilmegdir. Çärede Vasiliy Shestakov Makhachewiň sambonyň meşhur sport görnüşiniň bolmagyny goşandyny belledi we oňa Halkara Sambo Federatsiyasynyň ýadygarlyk nişanyny hemde Turganyň familiýasy we federatsiýanyň nişany ýerleşdirilen Yurite Sambo görüşiniň lywatyny gowşurdy. Islam Makhachew başga bir lywata gol çekip, onu Halkara Sambo Federatsiyasynyň muzeýine tapşyrdy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyny tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag olun.